Kan ohun Türkmen ilimi doğada zayıf da näme dip men doğa bilemek diye. O düşünebiliyin şu ürüne. Doğa diyenin bir bilinyen zat derahim. Doğa diyenin okuyan zat derahim. Doğa diyemege Hudaydan dilemek. Doğa diyenin meselen bir sure olsa, Kur'an-ı Kerim'in bir sefesi olsa, men onu bilemek deyip oturdum. Doğa deydi öz dilin menen Hudaydan ihlas bilen dilemek. Men bilemek yok ki bu ürün. Sen näme müşkil, näme dilejegin ma Hudaydan, näme istegin ma? Şonu öz dilin menen, ewinden ýerinden Rasulullah'a salavat aýtdy Hudaydan dile. Şuna doğa diýerler. Hükmen bir awadan dillen Arabiçelep bir näçe lafızlar üýüşürip, şoňa etmek doğamy qadip de doğadan galagamaylyň. Bir onu da Türkmençe de bilmeýän dämi? Ýaz. Ýaşyjyrek meclislerde eşitýän Rasulullah'ın şeýle awadan dogalary barmyşdyk. Hudaýa kalbymyzy imandan dolu et. Hudaýa kafirligi ýokuş göreyli.